Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 10 mart 2022 yıl Penşenbe günü hepdäniň Penşenbe günü ýene DWT Türkmen halky kanalyna hoş geldiňiz. Şu gepleşigimizde ýene Timur Serkerde bar. Timur Serkerde şu gepleşige alyp barar. Men sözü Timur Serkerde berýär. Timur, söz sizden. Salam edil vatandaşlarım. Salam edil halkım. Ene şuň görüşmegende ýeneden bir sol öňki soraw jogaplary geçmekçi. Gaty Murat Gurbanow gaty köp sorawlar gelip dur. Dünýä türkmenleriniň Türkmenistanyň içinden gelip durawy. Şoň üçin indi ýoş-ýoşdan bu sorawlara jogap bu sorawlara ben Murat Gurbanowa bermekçi sorawlary Murat Gurbanow jogap berer ýetip bolsa. Şoň üçin edil halkym sizem öz sorawlaryňyza jogap soraw berip bilesiňiz nämede? Hemme sorawlaryňyza biz jogap bereriz ýetip bolsa. Sag bolun. Ene Murat aga, ýene bir soraw bar. Şol Türkmenistandan gaty köp adam diýe biziň halkym bir näçe meselä häzir şu näçe bir 10 tane adamyň toplanyp aýt jogap näme soraw etdirler. Biz de Türkmenistandan diýe mecburiýat da gaýtmaly bolduk. Türkmenistanyň watandaşlykdan şu näme atkaz etmeli bolduk diýerler da. Şonuň näme geçmeli bolduk. Säýinde şeýdemizde bize Türkmenistandan goýýarlar diýip aýtýar. Biz soň mesele siz Türkmenistana geleňizde eger şol biziň köp grażdanlarymyz öz watanyny mecburiýat da terk etmäge mecbur boldular köpse howar. Bir de gaty müňlerçe adamlar bar. Olar nädip şu reabilitatsiýa olar nädip biz ýene şu öz watandaşlary alsa bolar diýip şu soraýarlar. Biz nämesek bolar diýip aýtýarlar soraýarlar. Şoňa jogap berip berýärmisiniz şolaň sorawlaryna? Hawa, ine siziň soruňyza şeýle jogap. Bütün dünýäde halkara gurumlar bir özgeçtirip bir kanun etdiler-de. Şol kanunlarda bütün dünýä tejribesinde haçanda sen mysal üçin Amerikada dogulsaň ýa-da Gazakstanda dogulsaň ýa-da Türkmenistanda dogulsaň şolaň rahatlar bolmasaň istendik wagtça sen şol döwlete baryp rahatlyk alýarsyň. Ine bu ýanky hiç hili diktatura bolmayan ýagdaýynda, sizi mecbur etmeýän ýagdaýynda ine şolary çekler bar. Käbirleri mysal üçin Rus aýallar ýürüýte Amerikaga gidip şo ýerde banisa çağırar dogurýarlar. Ertesi gününe şoň çağasy Amerika baryp şol rahatlyk alar ýaly. Türkmen halkynyň derdi we Türkmen halkynyň problemalary olur ýaly adamlar ýaly. Şoň üçin biz häzir soňky 30 ýylda şeýle bir uly kynçylyklary geçdik. Şoň üçin aýratyn mesele. Şol ýanky diýilen soragyny aýratyn mesele. Hökman suratda kim Türkmenistanda dogulan bolsa, olar prosedura boýunça, avtomatika diýip biljekkä, prosedura boýunça kimsidilmeýän rahatlygyny alyp bilerler. Öň rahatlygy bar bolup, olar mejbur edip gitmeli bolan ýagdaýynda olar arzasyna düşündirerler. Ine şuraya boldy, şu periodda boldy diýip düşündirerler. Şoň esasyna da olar rahatlyk gaýtaryp bererler. Sebebi 1992 ýylyň konstitusiýasynda ýa-ni bir Türkmenistan öz başlygyny alanda şo ýerde öňki Sowet Soýuzynyňky işleýän güýçli hünärmendler ýuridik tarapyndan ýa-ni hukuk tarapyndan, adamyň haklar tarapyndan bir topar güýçli adamlar mejlisiň içindäki şolar Türkmenistanyň konstitusiýasyny düzdüler. Şol konstitusiýa Türkmenistanyň hemme konstitusiýalardan bütün dünýä kanunlaryna, bütün dünýä halkara konvensiýalara we şertnamalara Türkmenistanyň boyun alan jogapkärçiligine has ýakyn. Ine şondan soň şu 92-nji ýylyň konstitusiýasyny başlap diktatorlar şonu 9 gezek üýtgüdip şol konstitusiýada hiç hil dalaşýar hökmünde daşaýykdan adam gatnaşyp bilmedi ýaly. İkrayatlyk adamlar Türkmenistanda hiç hil wezipe ellemedi ýaly. Bir topar bolmajak adamlaryň
şahsi haklarını bozayan, kanunları bozayan bir topar giyirmeler giydirdiler. Şoň üçin biz 92-nji ýylyň konstitusiýasyna ýykylmaly. Şo ýerde iki raýatlyk boýunça söz ýok. Diýmek, sen 2, 3, 4, 5, 10 raýatlygym alyp bilersiň, ýöne seniň esasy zadyň Türkmenistanyň raýatlygy bolmaly. Haçanda sen Türkmenistanyň çykjak bolup, sana mejbur ýagdaýda Türkmenistanyň raýatlygyny aýryň onsoň gidin diýseler, ol size, ýani sizin haklaryňyzy bozup, hökümet sizin haklaryňyzy bozup, şonu size ittirdi bolýar. Sizin günäňiz ýok. Siz öz janyňyzy maşgalaň janlaryny halas etmek üçin şol ýanky ädim etdiňiz. Şol ädim etdiňiz, olam hökümet sizi mejbur etdi. Şonuň üçin şol adamlara hiç bir problema ýok. Awtomatik ýagdaýda ýaly, ýani ardalaryny ýazyp, düşündirip, ony prezident maslahata goýar, parlamentde da ýanky dawasyz geçermiken diýen sebäbi problema ýok. Hemme döwletlerde şeýle näme Türkmenistanda şeýle bolmasyn. Onuň üstüne de sizi mejbur etdiler Türkmenistan raýatlygyny aýyrmagy. Şonuň üçin olar şol adamlar demokratiýanyň gelenine ýanky şart bolmaly we demokratiýa gelir ýaly hereketler etmeli. Demokratiýa gelen ýagdaýynda Türkmenistanyň hökman suratda olar öz raýatlygyny alarlar. 2 raýatlyk bolsun, 10 raýatlyk bolsun, 100 raýatlyk bolsun, ol her adamyň işi. Haçan bir adam 2, 3, 4 raýatlyk bolsa, ol gowular. Näme? Mysal üçin Amerikan raýatlygy we Türkmenistan raýatlygy bar. Ol Amerikadan tehnologiýalar getirmeni, Amerikan ösün ýanky prinsiplaryny, ösün sistemalaryny Türkmenistana getirmeni mümkinçilik görýär şol adama. Mysal üçin derdim, men 2 raýatlygym bar, Türkmenistan bilen Fransa. Men Fransa raýatlygymy ulanyp Türkmenistanyň bir topar meselelerini çözdüm. Bir topar adamlara kömek etdim. Bir topar ýerlerde Türkmenistany gowlap, Türkmenistanyň halkyny kömekler etdim. Egerde men şo bolmadyk bolsa, men İstanbulda oturdum ýa ýene bir ýerde oturdum, şuraya çykyşlar etmän, şuraya kömekler etmän, şuraya opozisiýany öňe getirip bilmezdim. Näme şol ýanky Türkmenistan halkyna pähir berer, ikraýatlyk pähir bermez. Haçan sen diktatura siýasatyny ýöretmeseň, haçan sen demokratiýa, açyklyk, adalatlyk ýöretseň, onu 2-3 raýatlyk bolsun, 5 raýatlyk bolsun, ol adamyň öz işi. Näme? Bir ýerde raýatlyk etmek üçin sen bir 10-larça ýyllar ýitirmeli bolýan. Ya bir ýerde başga raýatlyk almak üçin sen ýanky pullaryny ýitirmeli bolýan, bir topar zadyňdan galmaly bolýan. Diýmek şol adam, şol azaplary edip, onu da biz ýene de şert goýup, ýok, Türkmenistan raýat bolmasa, diňe şo bolmaly, bolmasa gelme diýsek, onda biz onun haklaryny bozýar. Sebäbi ol adamyň ata-babalary uruşlar geçirip, söwüşler geçirip, Türkmenistana şo mirasy şunu goýdular, raýatlygy, şonu dogurup, ýanky arkasyna miraslar goýdular. Biz näme olary şol zatlardan ýanky mahrum edeli. Hakymyz ýok. Şonuň üçin 2 raýatlyk bolsun, 3 raýatlyk bolsun, Türkmenistana dowlan bolsa, onu raýatlyk almana dowul hak we ýitirenim bolsa, egerde hökümet tarapyndan basyş edilip şol aýrylan bolsa, onu awtomatik ýagdaýda şol hökümetin ýalňyşlygy diýip ýerine goýulmaly. Ne şuraya jogap. Tabii. Soňyna bir sorak bar, harby şirketlerden bir sorak bar. Aýtýa, men Türkmenistanyň mejburiyata gaýtma oldum. Men bir kanun tut etdiler, men bir kanun basjak boldular. Men maşgalarymy öýtme basyk bolan wagtynda men gaýtmana Türkmenistana mejbur oldum. Men Russiýada ýaşap gördüm, Russiýa gelemden soň men ýylyk dokumentlerimi ýetdirler, men zwaniýamy, adymy hemmesine redawoý etdirler, howa dokumentlerimi bozdurlar ortaýda gelen üçin. Men ortaýda 20 ýyl ýaşap gördüm. Hudaýa şükür awraýa adamdan bäri gelip ýokary işledim, howa bäde mugallim bolup işläp gördüm. Ortalyň öýlerini gotup gördüm howa. Biz Türkmenistan baramyzda şo biziň öňki ýokary okuly okan, harby okuly okturup we näme okulamada şol öňki zwaniýalary wagtyna bedetse bolarmy? Biz işläp bilersmi harby ýerlerde, jaýlarda? Tabii. Tabii. Şu ýerde 2 durly sorak bar. Birinji sorak ýuridik sorak.
Yuridik jogapkärçilik, jenayet bilen yuridik jogapkärçilik. İkinci soru tecrübe ve hüner. Yine şu birinci soruga jogap bereyim. Eger siz demokratiya Türkmenistan'a yense hiç şarttan gorkman. Jenayet işiniz üstünüze bolsa da gün var Türkmenistan'a. Şo yerde arda yadıp men bir kanun ýagdaýyna helak edildim, bir kanun ýagdaýynda jenayete çekildim diýseniz, sizi hiç kim eliňizden tutup alıp basmaz. Sizin prokuraturada işleriniz täzeden derinelip başlar. Şol işler derinelip netije çıkarýança o ýerde de sizin bilen işler ol diktator döwletinde däl, ýa-ni arasa adwokatyňyz bolar, bararsyňyz, siz habarly bolsaňyz her prokuroryň ädiminden edilýän dermegden istenlik wagty goşup bilersiňiz, suud edip bilersiňiz öz ne hak ýa-ni basylanyňyzy ýa-da jenayete çekileninizi şu real şu prosedurany geçip şo ýerde öz jenayet işinizi ýatyryp siz ýa-ni amnistiýa ýatyryp gaýtyp şonu durup kompensasiýa almaly hökümetden. Nämen esasyna sizi bir näçe ýyllar kösek ýa-ni jenayete çagyryp sizi batyş edildi. Ine şonu eden soň şol wagtda aýratyn şuňa garamazdan başga hereketler etmeli ol harby ministrlik bilen. Harby ministrlik bilen hereket edýän, öz tejribeň ölkezýän, öz ukyplygyny ölkezýän, diplomlaryny ölkezýän ol bolsa ýerine eger gerek bolsa bilim ministrine baryp Rossiýadaky bu turun okuw jaýlarynyň diplomlaryny patwierdzenie diýär, ýa-ni tasdikla diýär. Şonu tasdiklawym ýene harby ministrligi etýände öz diplomlaryny, öz tejribeňi, öz ukypyny görkezýän ýagdaýynda men ýa-ni dogry ynanýan sizi hökman suratda bir ýokary derejeli işe alarlar. Sağ olun. Yine bir soru geldi. Burada Allah Murat Rahimov menem devleti ýaly saýlawlary geçirip bilýän Telegramda. Menem Nuriýny 99% saýlawlarda ýokary galdyryp bilýän, eder ýaly etip bilýän. Gurbana 1%-dem almaz ýaly etip bilýän. Menem makrutka edip bilýän Telegramda bu saýlawlar devleti rejim özüne etýär. Şol soraga jogap berip berdiňiz. Burada. Awa. Serin, bu saýlawlar devlete geçiren ok. Devlete şu saýlawlarda diňe öz lideri, ýa-ni men demokratik opozisiýa tarapyndan saýlanyp men özüm Dalaşäher hökmünde hereket edýän. Siz üns beren bolsaňyz devlete köp goşulýan näler? Şu Dalaşäherçiligi, şu saýlawlara bizim ştabymyz bar. Bizim ýa-ni saýlaw ştabymyz bar. Menim saýlaw ştabym bar. Şonu ine şonu ýol boşaty ine Timur Serkerde devleteden aýratyn hereket. Onun orunmasary başga bir oglan olum devleteden. Onun içinde bir topar adam bar, halktan saýlanan adamlar olum devleteden. Şo ýerde 2-3 tane adam devlete bar. Ýa-ni 8-10 adamdan bir 2-3 tanysy bar. Diýmek 30%-dem ýok. Ine şolar devlete hökmüne girdiler. Sebäp olar biz boşuljak diýip isleglerini bildirdiler. Diýmek şol alyp barýan agitasiýon kampaniýasy devletin kampaniýasy. Bu Murat Gurbanowyň Dalaşäher hökmüne kampaniýasy. Ýöne şo wagtda, şo bursatda men devletin lideram bolupdum. O ýerde men başga işler edýän. Mysal üçin siz bir ýerde işleýäňiz. Şo ýerde işleýän soň akşam bir klubda top oýnaýaňyz. Onu o klubyň bilen bu işiň tapawutlar bardyr, iki durlar. Şoň üçin men ine şu Dalaşäher hökmüne inisiativ grupa Erkin TV radio tarapyndan we beýlik aktivistlaryň tarapyndan saýlandym, ýa-ni hödürlendim we saýlandym. Onun üçin men şolun öňünde de jogapkärçilik alýan. Devlete we halk hereketiniň öňünde de jogapkärçilik alýan. Olaryň ýa-ni men saýladylar. Diýmek men diňe devlet eder. Şonuň üçin devlet utdy ýa Murat Gurbanow utdy, on ul tapawdy. Birinji, ikinji. Men her wagt işimde 30 ýaşyldan bäri maksadym her wagt hakykaty bilmek. Hakykaty tapmak. Şöyle tapan soň ul problemlaryny galdyrmak we şolary çözmek. Onu hakykatan berk bolýar. Bizim problemlarymyz çözülýär, bizim dogry ýürýär.
Eger özümü allap, ay şurýaly falsifikasiýa edip ya şurýaly etjek bolam. Men onda näçip bir neutral guruma haýaş edip, ýa ýüz tutup, gaýrat edin bize kömek edin, ine türkmen opozisiýasy, ýa hakykaty biljek bolýa diýip ederdim. Men döwletin plaşatkasyna ederdim o özüm onu. Urýar bolýanmasa. Şu güneçeli men görüşlerim onu falsifikasiýa bilen ýa aly bilen geçirdi. Özüňiz görüp dursaňyz, men hemme edýän işim açyk, prozraçny. Sizden hiç tatgirler yok. Çağıryan adamları neme mitinge, protesta gelen yok mu? Gelen yok yani. Sebebi bu edýän işler men diňe işim däl. Bu halkyň işi. Men halkyň işine bir bölügini edýän. Men halka derek işler edilem. Men halka düşündürýän, öz ornumda edýän işlerim aýdýan. Eger men öz ornumda edýän işlerim Allah falsifikasiýa edip etsem, halka gollama aňarda dursun, ýigrener meni. Men çykmanym onu. Men näçip onu edeýin? Näçip wagtymy ýitireýin? Men başga ýerlerde bir topar uly üstünlikler gazanyp bilýän, gazanyp geldim. Näçip men şu ýerde häzir wagtymy ýitireýin? Onuň üçin bize hakykat gerek. Bize hakyky ýanky saýlawlar gerek. Ene seredin. Başta başlady, entek seretmeň şu saýlawyň netijesine. Saýlawyň netijesi hakykatdan ülkesine belli oldu. Yani yuvaş-yuvaştan adamlar koşup başladı. Men üçün sürpriz oldu. Men Serdar Berdimuhammedow 5%'dan köp almadım hadisem. Ine gelin seyredelim. Ine robot, ine şu zatlara barya. Soňky maglumatlar 15-30'da. Her 30 minutdan ine saýlawlar diýip kanaly var. Telegramda şu kanala maglumatlar gelýändir. Her 30 minutdan. Ine şu ýerde menim üçün sürpriz oldu. Serdar Berdimuhammedow 537 san sesandy 23%, 23,34%. Gelli Keriden olup geçti. Nurina olup geçti. Ahmet Rahmanova olup geçti. Demokratiya tarapdan opozisiýa olup geçti. Şur dışına gitsem menem olur. Onu diýmek. Men falsifikasiýa eden bolsam, men Serdar Berdimuhammedowa hiç wagtym şurýaly etdirmedim. Ýok. Hakykat bolsun. Egerde Serdar Berdimuhammedow utýan bolsa, onu biz opozisiýa bolup düýünden işlerine çalışmaly. Diýmek bize halk ynananok, diýmek bize halk gollanok, diýmek halk Berdimuhammedowly isleýär. Ine şonu biz öwrenmeli. Näçip şurýaly diktator halky gyryp durka halk şonu isleýär. Diýmek bizim halkymyzda bir problema bar, ýa-da diýmek bizde bir problema bar. Ine şu zatlar ketgitlemek üçin, anygyna ýetmek üçin men hakykatyň tarapdary, hakyky ýanky saýlawlar bolmaly. Utullukmy? Boyun almaly. Sen ýarışda da utul bilersiň. Sen bütün ömrüňde çempion bolup bilenok. Bir ýerde urularsyň, bir ýerde utarsyň. Ýöne başga birda. Sen ýüregiňde hakykat, sen edýän işlerinde bolmaly. Ine şol bize gaty wajyp. Biz dogry ýörejek bolsak, biz hakykat tapmaly. Hakykata dayanyp, onu analiz edip, utulan bolsam analiz edip, çözükleri tapmaly. Ýa-da biz falsifikasiýa edip, yalan tarapa adamlar urutsak, o ýerde de yalan analiziň üstüne yalan çözükleri bersek, biz öňe düşük bolmaz. Diňe şu bir nokudyň daşyna aýlanmaly bol. Ýok, biz öňe gitmeli. Sebäbi wagt ýok. Wagt ýitirmeli. Ine şonuň üçin eger araňyzda matematikler bar bolsa, ýa programistler bar bolsa, serdin. Her 30 minutdan maglumatlar gelýär. Şunu grafik boýunça edin, görünür, derre görünür, şol falsifikasiýa barmy, nakrutka barmy ýa ýokmy? Özüňiz görersiňiz. Men öňüm aýtdym, siz ýa Telegram chatda ýa-da saytda ses beren ýagdaýyňyzda şu sesler jemlenýär. Her 30 minutdan robot jemläp, ýanky maglumatlar şu Telegram chatda berýär, kanala ýa-da sayta berýär. Saytda görürsiň. Ine şurýaly görün. Şonuň üçin Allahym Rahima aýtmak bizim olaýan niýetimiz ýok. Biz şul ýanky programmalary, şul saytlary biz dolandyramaýok. Bizim içine ýanky nimämiz hem ýok, mümkinçiligimiz ýok, ýerel sebäp olar bize açarlaryny berenok. Biz diňe serediş hökmünde. Başta da bize goýulan şert, siz seredici bolarsyňyz, administratorlar biz bulary alyp barar. Hemme zat bu torunsoň biz size tabliçalar bereriz, hemme zatlar bereriz. Meňe başym çykanok dogrymy aýdyn. Şu zatlar programmировать etmeli. Ya DVT'de oraya intek spesialist yok. Biz montaj etmeliyiz. Biz ýanky
çıkışlar etip bilýär, biz makalalar ýazyp bilýär, biz görüşip bilýär, biz siyasi hereketler döwlet ýöne kompýuter programmalary, Telegram chatda ýa-da beýleki ýerlerde biz intek nime demzok. Şurara eger pul töläp siz ine şunu unutup bilýäň diýsek, biz köp zady unutup bilýäris. Diňe olar biz kiýleri tutup Bermuhamedowa öldürip bilýäris, ýöne biz onu edemzok. Sebäbi biz arysy ýolda barýar. Yani şoň üçin ine jogap şeýle. Sag bolun. Timur? Timur siz eşdileňok, sesiňiz bagal siziň. Eşitlemendi. Inne eşdilýär. Aýdar. Bir ýaş olan, 29-30 ýaşyndaky olan öz biziň watandaşymyz elinde Türkmen pasportdan bar, ors pasportdan bar eken. Elji atasly gepdiler bäri bir wagtlar. Bir üniversite geçende ötjek görendir. Bäri okap bäri kulluk etdir. Mura dagdy. Men diýär bäri ortetde kulluk etdim diýär we şurada men diýär näme ýuridik obrazowaniýam bar diýär, следователь diýär. Men şu öz işimi Türkmenistan'da şu näme demokratik şu näme bolan wagtynda siz baramakdy. Men mesela şu men Türkmenistan'da ýürekden näme işlemek niýetim bar. Biz baryp bilerismi Türkmenistan'da işläp bilersin diýip sorap durýar. Serdim, Türkmenistan'da her hükümet vezipelerinde konkurs olur. Konkurs diýmek näme? Mysal üçin, ine 5 tane vezipe var. Şu 5 tane vezipe 20 adam öz dokumentlerini berýär. Olur bir komissiya barýar. Komissiya näme barýar? Birinciden ýanky oral ýa-da oral diýmek dil hökmünde. Şo ýere şolar dinleýärler. O ýerde bir hökümetin komissiyasy bolýar. Şo komissiya oturup netije çykarýar. Soralar berýär. Ýanky şol mysal üçin следователь bolsa следователь nimesinden. Onsoň ýazgy bolýar. O ýazgyda Türkmenistan kanunlary, ýanky herhili mysallar, şu mysallar näme çözersiňiz diýip bir topar ýanky konkurs şertleri bolýar. Şonu geçen soň ballara serdilýär we senin hakyky ýanky tejribene serdilýär. Ine şolar jemle komissiya öýüri çözüp çykarýar. Avtomatik ýagdaýynda ortaýetde güýç serdilýär, Türkmenistan'a iş alın diýmek bolmaz. Sebäbi biz iň ukyplary öňe goýmaly. Mysal üçin sen Rossiýada следователь bolup bilersiň, güýçli, ýöne Türkmenistanyň şertlerine, Türkmenistanyň kanunlaryna, Türkmenistanyň ýanky konstitusiýasyň esasyna içinde de güýçli следователь bar. Olar mümkin seni olup geçer. Sen finansmaly, eger geçden hökman suratda işlemeli. Sen pasportyň pähkelçilik bermez. Sen ortaýatdaky tejriben pähkelçilik bermez. Ýöne sen Türkmenistana gelende Türkmenistanyň ýanky şertlerine göre hereketler edip özüň ukyplygyny, özüň tejribeniň ýokary derejedigini subut etmeli. Şonu sen hökman alnar. Sebäbi bize şu ýaş, güýçli, akylly we paýhatly, uly derejede ýanky tejribeli adamlar hökman gerek. Sebäbi häzir polislara derdim, Hudaý saklasyn. Olar zombi ýanky paraxorlar. Olar bir zat diýsen bolanok. Olar bolanok ustana ýaşap ýörler. Olaryň habarlary hem ýok konstitusiýaň bagly. Ol konstitusiýany bilen ol dogrymady. Şu ýokardy başlyk diýdi. Ýaşulyň görkezmesi bar. Ýaşulyny konstitusiýadan ýokary tutýarlar. Ol düýünden ne professionalizm. Ol orýaly adamlar düýünden kowmaly. Aýdyp şu polis golluklaryna işe gelmedi ýaly. Şu ýaly. Burada bir näçe adam birleşip näme olaryň därdi studentler sorak berýär. Biz bilimsizligi ýok etmek barada Türkmenistanda sorak berýär. Näde tiz arada şol näme bolan wagtynda tiz arada näde bilimsizligi ýok etsek bolar Türkmenistan diýip soraýardy. Şo mankurtdan çykmak üçin, şol adam şol gorkudan çykmak üçin we şol bilimsiz mesele şol özleriniň şo hak hukugyny bilmedi üçin köp zatlar barada şo hemmeti içine goşup durýar şoň ara bilimsizligiň içine goşup durýar. Sag bolun. Tamam. Men ýene jogap bermekän maglumatlary görün. Ine serin serdaryň maglumatlary üýtkäpdir. Diýmek, muny golýan adamlar bar diýmek, ýanky hakyky saýlawlar sebäbi. Egerde falsifikasiýa bolmasa serdar 4-5 %dan çykmazdy.
ya Allamrat Rahim'in diýişýäli ýa-ni beýlekle 1%, 2% bolady. Ýok. Olar gatnaşanok, olar öz agzalaryna, öz wekillerine, öz ýa-ni patpiçiklaryna aýdanoklar, agitasiýa etmeli. Häzir ýürüýtürlüşden agitasiýa 12-sine çelli dol agitasiýa edip adamlara haýyş etmeli. Ine şu ýaly sen adamlara haýyş edýän. Ay haçan meni adamlar özleri saýlar, olar saýlamasa falsifikasiýa, manipulasiýa diýip ýörmek, ol özüň almak. Şoň üçin ine maňa ýazýarlar, "Murada, men sana ses berjekdim bolýyn, ýa-ni men sesimi alanoklar. Maşgalanda näçe adam bar? Ine 5 adam. Bir IP adresimi howa. Şo 5 adamyň diňe bir ses berip bilýär. Ya da telefonlardan ýa-ni Wi-Fi däl telefonlardan ses berip bilýär diýip düşündirýän. Men gürleşýän bular bilen, men uruk durýan bular bilen, men haýyş edýän. Ne şeýdip edilýär? Edilmeli şol. Ýürüýtürüşden şoňa agitasiýon kampaniýa diýilýär. Şunu etmen ýöne öz ýalňyş pikirini aýtmak sen agitasiýon wagtyna uturluň bolýar. Eýýan. Şu zatlar etmeli. Şoň üçin hemme dalaşgarlar ýüzlenýän. Dostlaryňyza jaň edin. Hemme sizi golýanlara haýyş edin. Baranda sesleri berin. Bolmasa men gönaýdyn. Şu düşüne gitse entek 2 gün var. Eýýan Serdar 20% aldy. Onun öňde men barýan 38% olup geçer. Onda diýmek Serdar tur. Onun hakykat. Biz näme güzel onu. Indi sizin soraňyza jogap bereýin. Ýatdadyňa kellemden çykdy başlaň. Şo Türkmenistana geleňizde netip bolsa şo demokratik saýlary geçipde özüňiz siz prezident bolan wagtyňyzda şo näde siziň nämeňiz bar? Ha, bilmiler. Ýok, bilimsizligi ýok etmek barada. Ha, ýaddan şu terdim. Biz birinji bilen arada bilimsizligi ýok etber. Biz birinji bilen bilimsizlik ýok etmeli. Täze bilimsizlik ýok bolmasa, şul iň erwes schemadyr. Ünsürim. Haçanla hökümet ýol boşdy gelýär, özüne bir topoljuk ýygnap, ykdysadyýat galdyrýar, ýöne adamlar üstürmän, hal maddi ýagdaýyny gowulaşdyrman, diňe ýa-ni hökümet ösýär, döwlet ösýär. Ýöne halk ösýär. Bu iň ýalňyş ýol. Şu ýoly etdirmeliler. Täze şu ýoluna paraxorluk dörýär, ýokarky gatlyk diňe öz ýa-ni galaktikasyna ýaşaýar, halk ýene de kösentmeýär. Bizim esas maksadymız ýokary ýol boşlugyna gelenmizde derrew aşağı gatlyk ýa-ni halk bilen kontakt, kommunikasiýa urup üstürmek, diýmek, bilimler bermek, diýmek, mümkinçilikleri ulutmak, döretmek. Kim egerde şäherlik, kärindeçilik, potrotçylyk ýa-da hökümetde işläp bilmese, olar sosial aşağı gatlyklara düşer. Olar gollamak. Hökümetiň üstü bilen. Hiç bir adam Türkmenistana köçülmeli. Hiç bir adam köçüde ýatmaly. Hiç bir adam akşam aç oturmaly. Her adamyň sosial durmuş ýa-ni gollaw bolmaly hökümetden. İşin ýokmy? Hökümet sana pul bermeli. Şo pul sen kwartirana we ýa-ni sen saklamana ýetämeli. Ine şonuň üçin biz birinji bilen bilimleri östürmeli. Bilimleri östürmek üçin men öňe aýdýan hemme institutlarda okuwjalaryna gündüzki okuw, akşamky okuw, zawoçny okuw, ondan daşary gyýyz kaldylan 5 ýyllyk diplomy, gyýyz kaldylan 3 ýylyny okuw edip biz gaty şart ýagdaýda hünärmetler taýýarlamaly. Biz näçe köp bilim bilsek, bersek halkymyza, şonça halkymyz bizi gollar, şonça halkymyz gaty öňe biler. Şonça da köp şart Türkmen döwleti öser. Ine şol gaty iň uly udar bolmaly, ýa-ni gelecekde öňe düşlik. Näçe? Sebäbi bizim hatamyz boýunça ine şu siýasat programa çykdy. ERT1 ykdysadyýat programa çykar. Şo ýerde men size detallap beren, ýa-ni bizim hatamyz boýunça bir ýarym ýylla bize iş uşlar etme. Biz hökümet suratda döwletiň daşyndan adamlar getirip, zawod fabrikalarda işledip, eksport tariflaryny eksport edip, o ýerden valyuta almaly. Biz hökümet suratda onu etmeli bols. Görürsiňiz. Adam yetmez, iş yetmez Türkmenistanda. 2-nji, 3-nji ýyllar bize tehnikli kadrlar yetmez. Diplomly inženýerler, hünärmetler, molinler, wraçlar yetmez. Sebäbi halk eger ösüp başlasa,
Halk eger öňe gidişlik bolsa, pul köp bolsa, onu misal üçin bir zavodda 5 adam işleyen bolsa, inni 10 san zavod kurulup, inni 100 adam işleyen bolsa, şo ýerde halk medeniyet köşkleri kurulur. O ýerde onu animator gerek. O ýerde direktor gerek. O ýerde zavhoz gerek. O ýerde onu gurumçylykly işler almaly. O ýerde mekdepler gurmaly. O ýerde sadyklar gurmaly. O ýerde ýokary okuwjalar gurmaly. O ýerde logistika gurmaly. Oňa inženerler gerek. Oňa öňde gidiji spesialistler gerek. Sebäbi şol gurumlary öňe akderýär we şonuň üstüne guruluşlar ederýär we köp işler ederýär. Bize bizim bilimlerimiz ösen soň bize täze tehnologiýalar biz östürip başladyk. O ýerde bizim bilimli diplomly adamlar gerek. Şoň üçin 2-nji, 3-nji ýyllarda bize diplomly adamlar ýetmedi. Ýagny 5 ýyl institutda oturup, bu tejribeli, bu akylly, ýaşky oglanlar gerek bar. Diýmek biz geljek 2 ýylda ýa-ni hökümet çalışygy bolanlar gaty gysga ýa-da gyzga wagtly 5 ýyllyk diplomy okudyp kim taýýar bolsa, şoňa girýän bolsa, ol bir ritmli gider. Şoňa girýän bolsa, şol adamlary taýýarlap, şol 2-3 ýyldan ýaş spesialistler gerek wagtda eýýäm şolar taýýar bolmaly. Ine şol ýaly biz gider. Oňdaşyndan talipler bolar. Olar stipendiýalaryny köpeller. Olar ýürütürleşlerini kampusda bolar. İçinde internet, içinde kommunikasiýa, hemme şolar şo ýerde okanyny bütün dünýäde informasiýany ulanyp öz bilimlerini östürüp, ýa-ni institutlarda, universitetlarda diňe ýokary derejede taýýarlyk görüp, bu spesialist ýetişmegine. Enatalary taliplerin aladasyny ýadyndan çykarar. Düýünden talipler öz başlap bor, öz ýa-ni maddi ýagdaýyny saklap bilerler we öz ýa-ni akyllaryny östürýär. Biz 18 ýaşyndaky adamy eýýäm, akylly, öz uguruny saýlap biljek, öz pikirlerini doğru aýdyp biljek adam etmeli. Häzir sebäp 18-20 ýaşlaryndaky oglanlar pikirleri durnup biler, näme edýänini bilen o. Oýra aksen oýra sürlýär, aňyr diýsen aňyr edýär. Düşünen o. Ine şol düşünjeleri biz din universitetinde mektep, ýa-ni kiçik klaslardan başlap, sadyklardan başlap, ýa-ni çağrı bağından başlap bermeli şolary. Diýmek biz reformalar etmeli. Bilim ministrlerinden, sosial ýa-ni durmuş ministrlerinden ulu reformalar geçirmeli. Men aýdýan hemme pudoklarda reformalar etmeli. Biz Ýewropaň iň ösen sistemalaryny Türkmenistana özleşdirmeli. Türkmenistan ol şu Özbekistanyň hyýaly ýa Russiýanyň hyýallarla ondan beter güýçli sistemalar alyp, şu sistemalar bizi öňe alyp gider. Sebäbi şu sistemalar işleýär Ýewropada. Näme şu Türkmenistanda işlemär? Şunu biz öwrenmeli. Diýmek biz öz spesialistlerimizi Ýewropa akydyp, öwredip, ýene getirip Türkmenistana şol özleşdirmeli etdirmeli bolýar. Uly işler ýatyr öňde. Netip bolsa döwleti galdyrmak üçin. Tamam. Burada yine bir soru sizin aýdanlatlaňyzy, sizin aýdanlaňyzy hemmesini şol Türkmenistanyň döwleti etmeli we şolar mecburi ýa-da şu etmeli şolar. Näme üçin şolar etmediler şu zatlary, historiýalar? Näme üçin Türkmenistan 30 ýyl şolar etmediler? Profil orientasiýa bolmady we şo bilimsizlik ýok edilmedi, Türkmenistan üçin alady edilmedi. Näme üçin şo Türkmenistan öýleler gömdüler diýip sorap etdiler. Sebäbi serdim, ol siýasata bar. Men her wagt aýdýan, birinji siýasat edýär. Eger siýasat dogry bolýan bolsa, onu ykdysadyýet siýasaty absurd edýär. Diýmek, ykdysadyýet siýasaty işleýär. Eger siýasat dogry bolsa, onu ykdysadyýet bilen siýasat adamyň sosial durmuşyny gowundurmaga işleýär. Ýöne bizim Türkmenistanymyzda 30 ýyldan bäri Niyazowdan başlap, bular siýasaty başlap. Bunun siýasaty özüni 5 gidip gahrman etmek, doğun arnaşdan gahrman etmek, enatasyny täze tarih ýazyp Türkmenistan taryhyny öýlerini paça etmek bilen bolýar. Bunu Türkmenistany üstürmek bilen näme? Täze Türkmenistan nämeden bar? Türkmenistan toprakdan. Onu üstürmek üçin jaýlar, ýa-ni binalar gurmaly. Okey. Türkmenistan Türkmen halkyndan bar. Onu üstürjek bolsaň Türkmen halkyna bilimler berip, olaryň aň derejesini galdyrmaly. Hani edildim şol? Ýok. Gaýtyp tersine basyldy. Türkmenistan nämeden bar? Ondan başga Türkmenistan ýa-ni döwletden bar. Döwletiň içinde ýa-ni gurumlar bar.
organlar var. Mesela için 3 tane şah devlet kuruluşu var. Yine şoları üstürmeli. Olur üstürmelidir. Olur diňe şolar bolup bir vertikal ýa-ni devlet kuruluşyny goýdular. Hemme zat ýokarky çöýdü bir adam. Yine şoň üçin bolano, şoň üçin ýaşylyň görkezmesi var. Şol iki zat öňe çykdy da hemme zat durdukda aldy. Yine şoň üçin ösüş ýok. Ösüş bolmadan geljegim bolmaz. Serdar Berdimuhammedow gelen ýagdaýynda şu öňkü sistema bir adam üçin vertikal sistema ýaşylyň görkezmesi var. Bolano. Yine şol ýörýär. O ýerde näme ösürjek? Toprağı ösürjek bolsaň, sen ekologiýasyny, ýa-ni howuzlary, gidýkeşleri, kanallary düzelişdirip yer zaýranmaz ýan etmeli. Ekologiýany saklamaly. Bular näme diýär? Bular talýan ýeri. Dolu talýalar, ekologiýa seretmen, basyp çykaryp, satyp binalar gurýarlar. Sebäbi öz paçalygyny döwedýär. İkinji, halkyň bilimlerini östüren oklar. Diňe çöreklerini berýär, gıýmyllamaz ýaly edýär. Velayetden velayete geçmediýär, etrapdan etrapda geçmediýär, üstmediýär. İnternetleri yapýarlar. Daşna çykma ýaly edýärler. Hemme zat informasiýony yapýar, şu üstmediýär. Ol bir ýalňyşlyk däl, ol bir tragediýa, katastrofa ol halkyň. Şoň üçin ine şol sistemany aýyrmak üçin, azatlyga çykarmak üçin halkymyz istenlik informasiýany, istenlik wagt alyp biler ýaly. İstenlik ýokary derejede medisina kömegini alyp biler ýaly. İstenlik wagt, istenlik ýurda gidip beýleki azat halklaryň halky ýaly özüni döşüne açyp gider ýaly. Ine şol azatlyklary, adam gymmatlyklary bir etip Türkmenistan. Ine men düşünemok, näçip adamlar şu zatlary isleýän oklar. Käbir adamlar ýalňyş ýaly bir demokratiýa beripdir, Siriýa bolýar, Ukraina bolýar. Oho! Ukraina uruşturdan ok. Ukrainada gül ýaz demokratiýa bolýardy. Onu diktator döwleti Rossiýa uruşturdy, Ukrainany uruş etdi. Ýerti Türkmenistana deltadi. Näme? Sen öz azatlygyny saklasan, Putin sana da geler. Seninle de uruş var. Ol ýa-ni sistema baglanýar. Ol bir beýleki bir döwlet talamançylyk edýär sana garşy. Şondan agresiýa edýär. Şoň üçin Siriýede şeýle boldy. Öň diktator döwleti ýa-ni halky demokratiýa etjek boldy. Ýene Rossiýa baryp şöyle uruşturdy. Diňe Rossiýada bir topar döwlet bar. Sebäbi o ýerde Afrika döwletleriň ýeketek ýa-ni yer üstünden gaz geçirmek ýol geçýär. O ýerde bir topar döwletleriň ýa-ni gyzyklandyryş siýasatlary bir-birine gapmaşyk gelýär. Şoň üçin Hudaýa şükür Türkmenistanyň oraya azat ýok. Hudaýa şükür biz regionalny ýa-ni strategiýada azatlyk arqyn gurup bilýär we dowam ýa-ni ýylgylar dowam edip bilýär. Burada bir halkymyzyň şu ýazgy ýaty bir gowdat ýatdyr, şol näme gaty digerilýär. Burada men Türkmenistanda kanadym gitdi. Laýym mal mülküm arnamasym şolary gaýtyp atdylarmy? Görşüňiz ýani burada Türkmenistanda diňe bäzi bir ýatdy bilen Türkmenistanda milyonlarça adam göwnüne diýdiler. Milyonlarça Türkmenleriň nämetine arnamasyny diýdiler. Bu rejimiň Türkmenistanyň Türkmenistan 7 ýaşardan 70 ýaşa hemme Türkmenistan göwnüne diýdi. Eden işleri hemme şo näme genosid. Şoň üçin şo torağa jogap beriplersiňmi? Näde olary şol näme dertip aýtdylar da, şolar näde öz arnamasyny ýerine ýetirdiler. Atletip aýtdylar da. Selam. Düýünki çykyşymy gören bolsaňyz, şuň ýerden çykyşymy. Men os dilini etdim, şuň türkmen diline de çykar. Şu ýerde biz aýdýar, şuň neçelli şu diktator rejim dolandyryp gelýän ýolbaşçylar, Raşid Miredov, Berdimuhammedow, Hramow, Jadan, biz bulary oňdaşyndan Amanow, biz bulary hökümet turatda jenaýda çykaryp çekip bütün dünýäde, bütün dünýäň halkary gurumlarynyň ýa-ni kanunlary boýunça biz jenaýda çağırar. Ýöne her adam Türkmenistana baranna ıhtyýarly ardadyk ýazyp öz mülki, öz ýa-ni gurupy bolan zatlary ýene-de ardan usulen ýüzlenip kompensasiýa hökümetden almana haklydyr. Siz onun ýa-ni möhredi ýokdur. Siz Türkmenistana baranna alyp bilýärsiz. Şoň üçin men size aýdýan, gollaň demokratiýany. Meni
ya başka bir yerin demokratiyanı öňe sürýän adamlar gollan sizin arkaňyzda durup sizin mülklerinizi elinize alır ýaly etmeli. Hakykaty we adalatlygy biz wasnawy edýäs. Ýene öňküsýaly getirýäs. Egerde sizin jaňyňyz bolan bolsa, egerde garyndaşyňyz biýigine basyryn bolsa, olam ölüm bolsa, egerde özüňize kasýeten bolsa, ýa bir özüňize bir biýigine jeza ketiren bolsa, siz kompensasiýa almak bilen. Ine onun üçin görüşmeli. Pikir etmeň özü ýokardan düşer. Görüşmeli ýani şu gün diktatura garşy görüşmeli. Biz diktaturany ýeňelsoň bir ardajaň bilen prokuratura ýazyp dernek geçirip eger şo suw edilse siz kompensasiýa hökümetden alarsınız. Ine mysal getirelim. Menin jaýym mady berdiňizde. Bul ýal jaýym mady. Döwdüler. Bir kwartira aldylar. Menim aljak kompensasiýam barsam. Men prezident bolayım, men ýön adam bolayım, men öz haklarymy talap edip alarym kompensasiýa. Sebäbi men günäm ýok. Men şu jaý gurulma, men dokumentim bady. Maňa yer berildi. Ofitsialna, ýani resmi taýdan hekimlik yer berdi. Men şu jaý gurulmda, gurulm soň hekimligi eltip berdi, maňa kagylar berdiler. Şu kagylar beren soň gelip täze jaýlar gurmalymyş diýip jaýmy ýykdylar. Gurmaly. Berde de jaýlar ýykylýar. Ýöne oň şerti var. Sen bir jaý ýykanyňda şol adama, şo jaýyň sarp edilen pullaryny berýän ýa-da rynçny bahadan, şo ýerde häzir kunnak bahalardan şo puly berýän şoň. Şol adam alýa, yrda edinýär, şoňa başga ýerden ýer berýän. Şo puly şol adam başga ýerden jaý gurar ýaly, ýani şertler döredip ine şeýle edilýär o ýoly. Ýöne ýadyňyzda bolýan bolsa Niýazow näme diýdi? Şu ýerde uly ýol geçmeli. Yani Berdiňde ya Aşgabatda şo ýerdäki duran jaýlary ol haramzada şäher hekimi ılgap Niýazowyň ýallaklap ekskavatorly jaýyň aýnadan jaýy telewizorlar alyp köçädiňip adamlar zordan çykyp ılgap ýetişýär. Ine şol haramzadalar biz jenaýda çekmek. Şonuň üçin siz ýani ardalary ýazmaly, bizim size kompensasiýa bermeli bolar. Biz ýani hökümet kompensasiýa men gelýän başga bir ýerden kompensasiýa vermeli we sizin hukuklar, haklaryňyzy ýene-de düzeltip öňküsä goýmaly. Diýmek şöyle ýeriniz bar bolsa, şoňa ekwivalent başga ýerlerden sizi yrza edip ýer bermeli. Şol hemme ýani adalatly çözükleri hökümet bermeli bolar. Men şoň üçin aýdýan, bir topar adam jenaýda gider. Sebäbi şonuň üstüne edildi. Şonuň elleri bilen edildi. Ol sizin ardaňyza bagly. Arda etseňiz ýani barlana jenaýda çekiler adam we size kompensasiýa berler. Ýene bir sorak bar buradaga. Häzirki durum Türkmenistanda gaty erwet ýagdaýda ekonomik durumy 0. Bergi taraplarynyn hemme taraplaryny şol näme rejim hemme taraplaryny öz tohum tiýji bilen Türkmenistany gaty çökürdi we Kitay döwletiniň öňünde gaty bizi borçletdiler o. Şo indi şol gaty ulakan borç edi. Şol indi meselesi gireňe wagtynda şo Türkmenistan borçyny biz näde tiz arada ödäp bileriz diýip soraýarlar. Şo Gaty çal ferin. Ine häzir gazyň bahasy 3000-den ýokary. 1000 kubometryň gazyň 3000-den ýokary. Biz näçe satýar? $220. Gülkünç mi? Biz şunu $1000 satsak 5 etse kaldırıyor. Türkmenistan'ın büdjetine 5 milyar 200 milyon din gazını geliyor. Onu 5 etse kaldırsan 25 milyar oluyor. Biz onu egerde 20-30 milyar bergimiz var olsa onu katı şart ýagdaýda 2 ýyl galman üzülýär. Biz dine 5 ýylyk bakan kaldırsak. Ýöne biz Türkmenistan'ın gazyny beýil kaldırmaly. Biz Türkmenistan'ın gazyny formula boýunça biriktirmeli. Dünýä meşhur gazy formula şoňa koeffisient goýýandy, şu koeffisientte görä satýan. Ondan biz hökmen dine Hytaý bilen elimizi öz mümkinçiliklerimizi baglamaly. Biz gazy jyjat edip Ýewropa döwletlerine, Amerika döwletlerine uğratmaly ýa başga Awstraliýa beýlik döwletler diýmek biz täze transport logistikasyny açmaly. Demir ýol we gaýyk. Onun daşynda bizim bir ul proyektimiz var.
Men onu aýtjak gel, ol proýekt bize ýylyna 7-den 12 milliarda çelli ýöne üstümizden ýagýan pul getirýär. Men onu häzir aýtjak gel sebäbi ol proýekt aýtsam häzir Berdimuhammed Gurtbaşlarda bütün ömürlük diktatura gider. Ene biz Türkmenistany goşmaça östürür. Biz eksport mümkinçiliklerini köpellerz. Onu da çiğmallarla onun öndürülen önümlerin eksportlarını köpellerz. Biz täze energoýomky tehnologiýalary köpellerz. Yani bizde elektroenergiýa muhty taňamalýar. Biz elektroenergiýany şol energoýomky ýokary tehnologiýalar, mysal üçin maşin guruluşy ya ýene bir tehnologiýalar açyp Türkmenistanyň şu zawodlary gurdurup şonu eden ýagdaýymyzda onu biz Türkmenistanyň içinde elektroenergiýany eksportda satdığımız bolýar. Ananyň Mar vilayet uç gider ýokary. Aşgabatda gelmek ýani mümkinçilikleri boşlar bolmaz. Aşgabatda git Marda işler. Ananyň Levant vilayeti uç gider ötüşdi. Balkan vilayeti uç gider. Ýene de Ahal vilayeti beýliklerden ýydan alar. Diýmek ahalla biz başga bir zawodlar açmaly. Ýokary tehnologiýa ýa-da bilimleri östürmeli ýa-da biz Ahal vilayeti başgaça östürmeli. Biz Marin Qiyal, Livan Qiyal, Balkanyň Qiyal östürmeli. Her vilayetiň öz tebiği şertleri bar, geografik şertleri bar, halkyň şertleri bar we mümkinçilikler, logistik mümkinçilikler bar. Biz her vilayeti aýratyn östürmeli. Näme zat şo ýerde gaty çat ýagdaýda ösüş berýän bolsa, şonu östürmeli. Şonuň üçin Türkmenistanyna şu gidişnäse bular eline zady ukypsy bolan soň ne satyp bilýärler, ne eline zady tyşytly ulanyp bilýärler, ne ulananyny ekologiýany berjaýyp bilýärler. Bular başarýan zatlar. Şondan biz kynçylyk köpdir. Şondan biz haritlarymyzy ubytka satýar. Aljak bahamyzy alyp bilemek. Her harityň arkasynda Berdimuhammedowlar zatkaly oturýarlar. Türkmen maşin zawodundan başlap her tonundan seýdinki mineral udobreýne çykarýan zawod hem ýerde oturýarlar. Biz şol zatlar aýryp hemme giýdijiler büdjede ötürmeli. Büdjedem arasynda vilayatlere pul bermeli. Şol büdjede gelýän pullardan bir töpori vilayatlarda galmaly. Diýmek vilayatlaryň häkimi halkdan saýlanmaly we şol halk bolup öýler çözmeli. Medeniýet östürmelimi ýa-da sadyk mektepleri ýa-da tehnologiýany ýa-da zawodlar öýler çözmeli. Öýler şertler dözmeli. Ýeti diýmeler, ine Ahal ýa Aşgabat alýa. Ýok. Ahal, Aşgabat, kapital ol umumy siýasat alyp barýar. Ol siýasat her vilayatyň mümkinçiliklerini diňe ulatmak bilen we şo ýerdäki ýani vilayatlardaky ösüşler dogry ýolda barar ýaly. Metodologiýa sap barar. Şu ýaly sistema gurmaly, onu ösüşler bolar. Ol hemme zat Aşgabatda çözülýär. Hemme zat bir adam ukypsa häzir oňa ady Serdar. Şo çözýär. Ol Serdar näme çözüp bilýär? Iqtisadiýetde 0. San tehnologiýasynda 0. Hojalyk guruluşunda 0. Näme galdyryp gördi? Ahal vilayatyny galdyrdymy? Ýok. Bar eden zady öz tohumuna Aşgabat siti kakal bilen gurdy, boldy. Öýde de pul oglamak üçin. Näme etdi? O 2 san telewizor çykardym diýip san tehnologiýa. San tehnologiýanyň esasy düp fundamental zady internet. Şunu öwrenmeli. Dollar gaçyrdy. Garabağdan gaçyrýar dollar, ol gaçyryş däl. Ol gara makinasiya, jenaýat iş. Şu ýaly. Timur, sesini eşitdiňmi? Bäzir Rossiýa grajdany özüň nämesi, özüň polisi bar, özü boğda ekýär, boğdaýy Ýewropa döwletlerine eksport etdi. Nämeden 10 bilýänsiňiz 10 tutuna şurada gatulakan fermer öde hawa şo torya. Indi diýär biz bäde näme Ýewropa indi biz başlan Ýewropa bizde gönderip bilmez öz boğdaýlamada. Biz Türkmenistana gönderip bileriz, biz öz boğdaýlamy Türkmenistan satyp bileriz diýip sorapdyr. Türkmenistanyň esas maksady
eksportu köp etmek, importu az etmek. Importa zamişene değil ya. Biz egerde buğdaylarımızı gow öndürüp bilmesek, diýmek, onun suwlaryny, yerlerini gow öňürüp bilmesek, onu buğday öndürmek Türkmenistanda maalesef yok. Şoň üçin o buğday meselesine spesialistler doly analiz edip bermeli. Statistikany öwrenmeli. Täzeçe ýanky buğday sistematyny, buğday ýygylyş sistematyny, ekiliş sistematyny gurmaly. Men öňüme aýdym. Hökümet azyk korporasiýasyny gurup, biz buğday ekýänlerde valyuta berip, hakyky ýanky şotlaryna valyuta berip, bazar bahasyna şolary ummasy mümkinçilikler döredip şolary östürmek. Ya şolar bizim importymyza ýanky importazam işini etjek adamlar şolar. Biz şolary baýatmaly, östürmeli. Şonuň üçin biz importdan diňe zerur zatlar alar. Diňe bizim içimizde Türkmenistanyň içinde öndürüp bilmeýän zatlarymyz ýa-da hili has ýokary bizim öndürýän zatlarymyzdan hili ýokary zatlary alar. Biz gaýtyp Rossiýa we goňşy döwletlere eksportlar köpetmeli. Ine şondan pullar gelýär Türkmenistana. Diňe gaz ýanky çyýmaly satyp biz galmaly. Ol ýanlış ýol. Ol diňe ýer talamak, halky talamak ýol. Biz başga ýollardan kazanmaly. Beýlik döwletler. Seziň Fransada gaz ýok, kömür wa, gazanma, newdenma, ýöne onna pul gazanma. Tehnologiýalarda gazanýar. Bular maşin guruluşykda, bular ýanky çyýmalydan öndürilýän önümlerden öndürilýän önüm üstüne gazanýar. 3-nji stadiýa ýetdiler. Şondan bular 3-nji stadiýada çyýmaly sen $100 satýan bolsaň, bular şu 3-nji stadiýasyny ýanky $1500-3000 satýar. Bu ummasy giýdejär ýa. Şoň üçin arkyny ýaşaýar. Bolmasa öz kömürleri amma häzir Rossiýanyň gazyny durup öz kömürlerini açyp bilýärler. Eden o. Olar ummasy diýär baýlyklar, tebi baýlyklar. Türkmenistanyň tebi baýlygy ömürlük ummasy diýär. Sen gelecek halkynyň talap dugmaýar. Sen dogulacak adamlaryň baýlyklaryny talap dugmaýar. Ine Berdimuhammedowyň edýän oýunlary. Ol döwlet östürmek däl, ol döwlet däl. Inni häzirki adamlara talap guturdylar, gelecekde dogulacak adamlaryň baýlyklaryny talaýarlar. Şoň üçin menin pikirimçe biz eksportlary köpeltmeli. Biz eksporty bir 5-6 esse köpeltmeli. Ol bir ummasy proýekt. Ne Türkmenistan tempi rost ekonomik развития diýär. Ýanky 5% edenine, 7% galanna bular telpegini ýokary atýarlar. Türkmenistan 10-12 diýär her ýyl. 3%-dan ýok, 1%-dan ýok. Ýa-da ýa. Ýyl-ýylan peseliýär. Bular ýöne statistikany oýnarlar. Ýanky Allamrat Rahimyň diýişi, ýanky statistikany oýnap bütün dünýäni alýarlar. Onu diýmek seni ýalan maglumatda ýaşaýan, diýmek sen edýän hereketleriň diňe üstünlük bermeýärde ters üstünlükler berýär. Sen üstünlük gazanyp bilmeýän. Ine Türkmenistanyň batan ýanky sistematy şol ýa. Sag bolun. Murad ağa yine bir berde ödeme Rus vatandaş olan fermer şu biz Türkmenistan'da öz işimizi nämetler diýdiler. Mesela men Türkmenistan'da parnik edip şöyle agursi pomidor yetiştirmek istedim mesela. Men şunu etdilerdim diýär, siz näme bolak? Şu soralar. Hükman etmeli. Türkmenistanyň her bir adamy valyuta gazanmaly. Näme gazanyp bolýar? Diňe eksport edip, diýmek sen Türkmenistanyň içinde öndürýän harydyň hili we ýanky hili we hümmedi ardan bolmaly, hili ýokary bolmaly. Onu sen beýlik döwletleriň ýanky harytlaryna konkurent bolýanda eksport edip bilýän. Hökümet näme diýär? Hökümet size şert döredýär. Hiç kim ýanyna baryp kelleňi artmaz ýaly. İstenik wagtda istenik adam ýanky häkimlerden başlap ulug bulluklar sanyp edýär, hemme beýlik salyk bulluklar ylgap sana kömek eder ýaly. Gaýdyp sen dursaňam durulmaz ýaly, gaýrat edip işleseň sen salgytlaryna bizim aýlyklarymyz ýörýär. Wjatka aňarda dursun. Ular ýygyňyzdan ylgar näme kömek diýip. Inanmarsaňyz men
Amerikada bir edaram var. Tort çıkaryan edaram. Sanıpidim stansadan yürüytür adam gelenine men korktum. Bular yap gidemedin men yankı. Sebebi şu yerde Avrupan sanepidem şertleri başka, Amerikan kapı. Avrupankı bir tarkan bir yerde tapılaysa bu torda oluyor. Hem de yap gidiyorlar. O yerde olsa yankı kapılık var. Biz onu yuyadık olayım yani yankı kapılık var da. O Brooklyn'da yerleşir. O yerde sıçanların ovası ya, sıçanların yankı merkezi. Biz ona karşı görüşler bayağı yönü bağda. Yine şunu gelenine görüyor, yok korkma. Yine şu dermanı şu yerden alıp görüyor, bu dermanı bir yerden alıp görüyor. Bunu beydin deyip konsultant hükmünü bana düşündürüyordu. Ve men bilen mağazayına gidip şodatlar alıp men bilen şunu koyuyordu. Men ağzımı açtım. Fransa'da da şeyle. Sağlık tulluğu gelenine sen yanlışlığın var düşün ya. O seni gelip basmak niyetine gelen o. O bir garıca yani arkadan kompüterli. Gelip senin yankı kompüterindeki algoritmin nimetini alıyor, açacağını alıyor, koyuyor. Hemen gördü. Şimdi şurada yanlış ettim. Türkmenistan'da basardın oraya ya. Yine şunu şeyler etmeli. Bu altını çağırıyor, düşündürüyor daha dedi ya. Şu yerde sağlıkları siz vermeyensiniz, yine şu sağlıkları vermeli. Niye size mühlet verir? Ay 3 ayda verir. Yine size 1 yıllık mühlet bolyam hava. Ağır düşmedi ya yine şey edin deyip onam edilmeseniz aydın bir yartınız saat ediyoruz deyip bu hakikat seni yankı sakla, seni üstürmek için sebebi ben buradan da dedim. Her yere $1, 1 manat Türkmenistan'a tuğlanonuna 1 yılda. Yine de 1 manat hükmede veriyor. Anladın mı? NDS hükmüne yankı. Yine de şu 1 manat yine de bolya. Misal için hükümet size kredit bir bankın üstünden berse $100,000. 1 yılda size işlep şu pullar aylanıp harita geçip, haritadan pulu geçip, haritadan usluga geçip, uslugadan yine bir aylanıp yine de $100,000 getiriyor kadına. Hükümet utulmuyor. Şunun için hükümet sen neçe köp işleten, neçe sen yalı köp edalar olsa arasında pul çalışmaları, önüm çalışmaları geçip hükümet şunun salgıtlarını köpel diye. Şunun için o hükümetin hem sistemaları üyelerini üstürmek boyunca ediyen işleri. Yani Türkmenistan'da yok o sistemalar. Niye salgıt sistematı işlep biliyor? Salgıt sistematı terör sistemi. Yok oradan buyruk şunu basın. Salgıt kulluğu ılgıya on bir topar yani kepçilik tak basıyor. O salgıt sistematı. O terörçü sistemi. Yine biz şu atlar ayırır. Ondan da aşağıya biz yürütülüş türlü yankı açık linyalar eder. Bir yerine bir biznesmene, bir yerine bir kârındaça, potrotça ya bir yerine bir kanun hareket edilse gün can ediyor, komisya var ya şurada. Cenayet çek prokuror günü işlerini oraya. Şuraya biz şuraya korunmasak bizde 60-70% orta $800'dan $3,500 çeli adamlar dürümez. Anladın mı? Men yine aygen ol banditler reforması bolýar. Ýokary gelýärler, oligarklar ýaly, ministrler, zamministrler reformlar edýärler. Umumy ýa san gürkezçiler gowy, ýöne halk şo gedaýçylyk. Ine şonu etdirmeli. Bir düýüpli şu reformlar etmeli. Halkyň meýnisine çeldi. Sag bolun. Sag bolun. Ýene bir soraga Murat ağa şol näme tapi var arada. Türkmenistan, Afganistan, Pakistan, şu gazyp provod var arada. Şol arada siz bir näme çek bolýar. Şol arada siz näme piketýäňiz? Şol näme üçin häzir şol nämeleri goýurlyk, näme üçin şol ekonomik ne wygodniejek bolýar şol. Näme siz şonu siz näme edirsizmi? Şol üstünde işlärsiniz ýa şonun el çekersiňiz diýip sorapdylar. Men pikirimçe tapi sistemasy şun kunna işletmek gaty kyn. Oňa sarp edilmeli diplomatik güýçler, sarp edilmeli ýa-ni ykdysady güýçler atuly ummasy. Bizim başga alternativ proýektimiz bar. Çykdyjy Türkmenistan üçin zero. Ine şol proýekt bile diýmedim diýende 7 milliarddan 12 milliarda çeldi
Ýöne ýerden pul getirer. Türkmenistan transit döwleti bolar. Biz transit döwleti bolanna bizde demir ýollar öser, logistika öser, bizde stansiýalaryň nimeleri öser, restoranlar, kafeler hemme zat ösgüler. Biz tupik döwlet bolmaz. Bizim üstümizden ummasy ýükler geçer. Ine ol aýratyn proýekt şoýra baranmazda ol hökümetler bilen, uly firmalar bilen işläp biz açasyň. Olar haçan firmalar mümkinçilikler, pul mümkinçilikler haçan dörýär? Haçan döwletimizde demokratiýa bolsa, haçan şu döwletiň kredit reytingi ýok bolsa. Häzir Türkmenistanda kredit reyting ýok. Sebebi bir topar spesialistler analiz edýärler. Şu Türkmenistanyň mysal üçin 70 nukudyny analiz edýärler, hukuklaryny, konstitusiýa berja edilýänini, kararlary, içiniň biznesmeniniň şertlerini hemme zatlar analiz edip bir koeffisient çykarýarlar. Şu koeffisient bizde gatipet. Şoň üçin biz şu koeffisient bilen tapyny gurup bilmek, hiç adam etmemek. Biz öz çykdyjylarymyz bilen häzirki edişýärli Türkmenistan prezidenti biz umurulmaz. Biz o pullary zyňdygymyz bolýar. Şoň üçin biz birinji demokratik sistematyny gurup öz kredit reytingimizi köpeltmeli. İstendik döwlet bize pul bermek üçin bizim ýerimizen ylgar ýaly. Biz bir kredit spasobny döwlet bolmaly. Ondan soň arkamyzda uly döwletleri güýçlendirip, ýani Afganistan bilen dogry aratnaşa goýup, diýmek, olara kömek edip, o ýerde zawod, fabrikler goýup, bizde biznesmenler var, risk etdiljek we uly pullar kazanjak adamlar var. Ine şolar bilen öňe çykyp, ýani Türkmen raýonlaryna zawod, fabrika gurdup, o ýerden hem eksportlar gurdup, biz Afganistana parahat we dogry durmuş etmeli. Bay durmuş, parahat. Ya bizim goňşularymyz bay bolsa, biz eger bay bolsak, goňşularymyz geday bolsa, onu bize çolurlar. Biz bay bolsak, goňşularymyz bay ýap başlasa, onu bize hormat duýarlar. Ine şoň üçin tapy meselesi düýpli täzen analiz edilmeli. Onun şertleri ketkilenmeli. Şu maksatlara yetmek üçin täze bir strategiýa etmeli. Häzirki strategiýa dogry bol. Hiç netije getirmedi. Otyllanmaýar gördi. Onun üçin o ýerde bir topar diplomatik ur işler etmeli. Ine Raşid Meredowň işlemeli. Bu haranda da näme diýär? Türkiýe algap şöyle pasportlar bermeli diýär. Öz biznes ýörderýär diýär. Ilgap terdaryň ýakyndan barmazyndan tutup Rossiýa ine geljek prezident, ine şol ýene diktator şundan işlemeli. Özbekistana, Irana hemme ýere gidip bular reklam edýär. Hakyky döwlet problemleri bilen, döwletimiz ötürjek problemler bilen meşgul bolmaly. Murad ağa, ustentlemeden, yaş ustentlemeden näme gelip dur, näme bir topar ustentler çykyp durur. Ene şol näme Murad ağa diýene biz ýok ustentler nämede Ukrainadan we nämede Belarusda, Rossiýada biz okulumuny gutaryp dursawa Kazanda biz baramyzy iş bilen üçin edileris diýip soratdylar. Biz okulumuny gutaryp uje bärde Türkmenistana gidip bilmänýärsowa bize o tarapdan kömek bolarmy diýip soratdylar. Men ýene de bir gerek jogap beren, ýalňyz jogap berdim. Mümkin düşünenlerdir ýa-da men düşündirip bilenlerdir. Bizde bir wada reforma gaty gider, uly tempde. Birinji ýyl gaty möhüm ýyl. Şu birinji ýylda bizde eýem iş güýçler we inженер kadrlar ýetmän başlar. İkinji, üçüncü ýyllarda bizde uly problema dörer. Ol ýaş kadrlar ýa-da kadr meselesi. Kadr diýmek näme? Diplomly adamlar ýetmez. Hemme uluglarda ýetmez. Biz olary getirmeli bolar. Kyn bolsa da biz olary başga ýurtlardan getirmeli bolar. Şonuň üçin siz Russiýada oturuň, Belarusda oturuň, eger bilimiňiz bar bolsa, diplomaňyz bar bolsa, biz ýeňilleşdirmek tasdiklamasyny, ýani diplomlary eder bilim ministrligine we size şu diplomlary tasdiklap ýöne siz ýerlerde öz ukyýyňyzy, öz hakyky derejaňyzy görkezmeli bolsaňyz. Bolmasa işden kowarlar. Elbette iş taplar, elbette işler köp bolar. Sizin ýani saýlamak işleriniz köp bolar. Sebebi bizim mailnamamyz boýunça adam ýetmez bize. Türkmenistanyň halky az bizim mailnamamyzy etjek bolsa ýetmeýär. Biz halky köpeltmeli. Onun üçin biz maşgalara şertler döretmeli.
4, 5, 6 ýer çağlar bolar ýaly. Şol hemme şekilde öğretmeli. Şoň üçin biz daşynnak türkmenleri Türkmenistana getirmeli. Bolmasa biz gomşu döwletleriň haklaryny getirmeli bolýar. Kömek. Tamam. Murat ağa ekologiya barada sorak etdiler. Şu bir Murat ağa bir şeýle şuň biziň şu näme daş goýulaýtymyzda Aral deňizi ýakynda şu üstümizden dol ýagtyr köp adamlar keselýär, öýkün keselýände, böwrek keselýär olar. Bärde gaty ölen adam köp şu kesellerden olar. Ýene aýaň gaşa ösümlikleri ösmändir. Milletlerde hiç hak göwrenmek olar. Şu ýagdaý näde çöte bar? Şu ekologiýa ýagdaýlary. Ekologiýa ýagdaýlary ine men çykyşlarym görüldüm bolsam men her wagt diýem. Birinji siýasatda uly ýalňyşlyk geçirilýär. O ýalňyşlyklardan soň şu ýalňyşlyklaryň zerarly ykdysadyýetde problemler başlap ykdysadyýet ýykylýar. Ykdysadyýetde problemler başlap ykdysadyýet ýykylanlar olar tehnologik problemler getirýär. Pardon, sosial maddada durmuş ýykylýar halkyň. Ondan soň ýanky ýürüýtilişden tehnologik problemler döredilýär. Näçe? Ykdysadyýet ýykylan wagty adamyň aýlyklary pes, adamlar başga döwletlere geçip ýa başga firmalara geçip orada uly aýlyklar almak üçin öz hal maddiýatyny gowlaşdyrmak üçin işleýärler. Diýmek şol pudoklar ýykylýar. Diýmek o ýerde spesialistler ýetmän, kadrlar ýetmän, ekologik problemler döredilýär. Ine şu dördüncü ekologik problem. Pardon, tehnologik problem döredilýär. Ýa pudoklar dolandyrmak üçin o ýerde ýa ulunýan tehnologiýany ony geçen köçede ýörep duran adam düzeltmez. Onu spesialistler. Diýmek şu ýetmeýän ýagdaýyna awariýalar başlaýar. Şöyle finansiýerler beselýär. Ýani maliýe pullar az goýulýar-da köp zatlar ekonom edip şöyle awariýalar bolýar. Katastrofalar başlaýar. Küçük tehnologik katastrofalar. Olar hökümet suratda ekologik katastrofa getirýär. Onun daşyndan türkmen hökümeti näme diýär? Yerden basyp al, çykar, biz satýas, o ýerde näme bolsa, o ýerde halk näme bolsa, onu hiç onların iş yok. Ine Marda, Levap'ta, Nevitdağ'da, yani Nevitdağ vilayetinde, Balkan vilayetinde. Men gözümle aylanıp gördüm. Skvajnalarda men 6 ay aylandım, yani Nevitdağ'ın ministri oldum. Ağzımı açtım. Şeyli burada aylanıp giden yerler Huday saklasın. Mar vilayetam şeyli. Häzir hime önümçülüğü açtılar. Ondan sonra hime önümçülüğü Avrupa'da açılanızda eğer ekologik şertler bolmasa hiç wagt o zawod gurdurmaýarlar. O zawod gurulan soň onu eksportda barlýar. Bir gün şu ýanky ekologik şertler bolsa durdýarlar da boldy. Bizde näme? Gurulanma ýok ekologik şertleri. İşledilerine ondan hem yeter. Seriden oklar. Daş döwrüne halky viruslar, himik her hili şertler dördülýärde adamyň bedeni ýükleýär. Adamda bir giden keseller peýda bolup başlaýar. Oňdaşyndan zeykaşlar, kanallar, howuzlar arsalanman, şu ýerde mal ýykylyp ýa meýdandaky haýwanlar ýykylyp ölýärde, suw giden soň çüýrep küçük molekulolojik bolup yer bilen alıp gidilýärde ýaýrýar. O zatlarym adamlar iýýär. Ondan suw şortu iýine gaýdanna şoň duwulary, mikropul duwulary yer bilen uçurulýar-da hemme Türkmenistanda ýaýrap keselleri getirýär. Sen demalýanda ökün bagynyň işini bolýar. Ine şu zatlary ýürüýte dernek durmaly. Ýürüýte spesialistler, ekspertler aýma-aý analiz edip statistikan görkezip durmaly. Hakyky statistikan bolmasa onu dolandyryp bolmaýar. Sen mün baýlyk bolaýsyň Türkmenistanda. Ekologiýaň gowda bolsa halk gyrylýar. Ine şoň üçin Türkmenistanda adam gymmatlygynyň bahasy ýok. Pes. $5 da. Biz adam gymmatlykları ýokary galdyryp adamyň janynyň bahasyny uly meçhur galdyrmady. Onu birine Hudaý taklygyň bir zat bolaýsa göni topulup şu ýerde hemme zatlar analiz edip bilmeli nirden we şonu beklemeli. Onun jany bizim üçin Türkmenistan baýlygyndan gatyly. Biz baýlyklary yerini aşandan alınmadan tehnologiýanyň üstüne aýlyp alýar.
Ýöne adamyň janyna giden soň onu ýyny aýtap bolmaýar. Şonuň üçin ekologiýa meselelerini Türkmenistanda düýünden serdirilmek. Bizde ekologik partiýa ham ýok. Bizde ekologik jemgyýet gurulmaçylygy ham ýok. Şu gurulma jemgyýet gurulmasy hemme zatlar barlap zat edip ýa-ni habar bermeli. Bizde ekologik ministrligi ham ýok. Biz ekologiýa tarapdan şeýle bir izle biz ünsün bermedik. Bütün dünya gurulmalary Sputnik'ten analiz edip bize ýa-ni nokot görkezip başladylar. Şoňa üçin halk gurulýady. Hökümet de ýol boşasy gitar alyp başga tamda saat çalýady. Käwagtym solny konsert berýärdi. Halka gyrlyp ýatyr, bulum öz konsertlaryny köpelip gidip ýördi. Hälem DWT topary 100-ne urup konsertlaryny durdurdular. Açyk hökümeti işletip başladylar. Açyk hökümet halka ünsep başlady. Bolmasa ünse aňarda dursun, diňe talak edýärdi. Şu ýaly. Murad ağa, indi ýene bir soraga şoňa jogap berip soň toplaýlaň. Bir saatda wagt geçdi, soň biziň soň ors dilinde çykyşymyz bar. Olamasa indi şol näme barada, indi näme Irkutskdan geldi sorak, ýaşlymyzdan. Şu alternatif näme bar, energetika barada siz näme düşünjäňiz? Alternatif şol näme ekologiýa, zeleny energetika diýip aýtýarlar, şu Türkmenistanda. Şu barada näme düşünjäňiz bar diýip aýtdylar. Türkmenistan'ın alternatif energetikaň ul mümkinçilikleri var. Birinciden öň ýadyňyzda bolsa, gün çöklesinden alınyan enerji institutu var. Onu yaptılar. Bizde statistika boyunca 365 gününe 320 günlük günler. Bizde yelin uçyan yelin katı güýçli geçen yerler ama dağların arasy hökümet uratda ulanmaly. Biz maksimalny ulanmaly. Näçe? Ol bizim içki çiğmal, teviri çiğmallary Almanya ýa-da şolary ulanmak derejesini petelýär. Biz birinji bilen tebigatdan ýöne gelýän energiýany almaly. Onuň üçin biz üstürmeli şu tehnologiýalary. Näçe Türkmenistanda bir topar jaýlaryň üstünde ýürütülýän energiýa ýygnayan ýürütü panelleri ýok. Näçe üstüremlik şu tehnologiýalary, öňüden tehnologiýalar. Näçe biz şu panelleri Türkmenistanda çykarmyz. Çägäň içinde bir topar minerallar bar şunu çykarmak üçin. Günün şöklesi çägädenne, çägäde ýürütülýän günün şöklesini ýygnayan materiallar bar, minerallar bar. Çägä basyp görürsem her wagt dygyndyr. Diýmek şu minerallar bar. Diýmek şu formularyny tapyp, ýetmeýän elementlerini daşyndan getirip, Afganistandan bar. Başga döwletlerden getirip, goňşy döwletlerden biz şu tehnologiýalary uly derejede ýene de aýdýan spesialistler getirip, üstürüp, öz spesialistlaryny döredip, ilmi barlyk institutuny goýup, üstürüp, tehnologiýany biz lider bolup bilýär. Näçe edem ýok şunu. Sebebi oňa intelligensiýa, oňa inженер технически bir atlyk gerek. Bizde ýok zatlar. Oňa akademiýa bilimleriň işleriň spesialistleri bizde ýok zatlar. Bizde hemme zat diňe pokazatelni görkezmek üçin ýöne iz boş. Biz düýünden hemme zatlar gurtupmaly. Şonuň üçin hökümet suratda tebiği şertlerin üstünden alınyan energiýa biz gatyn vermeli. Biz şonu maksimalny östürmeli. Maksimalny energiýa, elektroenergiýa nime diýen zapravkalar goýmaly. Türkmenistanda biz düýünden elektrik maşinlary geçmeli. Näçe? Bizde günün şöklesi köp. Bizde gün köp. Ýewropada, Amerikada şol geçipýär. Bizde köp. İsleýän ýerinde solnaçly batareýada stansiýalar goýup bolýar. İsleýän nokotda ýoluň barada. Şöyle zaryat edip gidivermeli. Şonuň üçin şu tehnologiýa östürmeli hökümet. Murad ağa köp sag bolun, onda şu indi biz şu bilen gepleşen jemläliň edil watandaşlar Murad ağa watandaşlary ýene bir zat diýip soň sözüni aýtdylar watandaşlara. Bolýar. Sag bolun hormatly watandaşlar. Biz ýetirem çykyş ederek, 12-sine de çykyş ederek. Soragyňyz bolsa kyn görmän berin. Ya Telegramda, ya WhatsApp'da, ya da
imoda ýazyp durum, ine Timur serkerde ýygnap şo soralary berýär, filtr etmeýän hemmäňiz jaňa diben bilersiniz. Biz hökmen jogap bereriz. Öz pikirlerimizi paýlaşarys we geljek meýilnamalary size düşünürüz. Sag bolun. Eziz vatandaşlar, biz şeýlelikden gepleşmeni toplaýas. Gaty köp soralar bar halklardan. Gaty köp olam begendirýär köpdir. Bu ortaýdyň içinden hem we dünýä türkmenleri içinden köp ýerden habarlar gelip dur. Habarlar hatapda gördük, 150 sanat sora geldi. Olar biz ertekden jogap berip bilmez, ýoşurdan etip bilsek şu soralara muradaga içada jogap berer. Köp sawalyň diňe adillikde, birlikde we birleşmekde güç kaynagy, şoň üçin köp sawalyň jaňy sawasyn toýlukda we saglykda toýlukda görüşelim. Sag bolun. Sag bolun, hormatly vatandaşlar.